Taja taşın gevine bir maslahat vardı. Aklına yalını okadaysın. Anırdap. Götünden dem alıp ağzına gelenini öğününe yalının kulağına siysin. Jelep sözü yakmadı mı? Katı görme yönü özün kengeştin mi? Sen hocayın olup çıktın mı ol sözü? Onunla öz adını özün tapıpsınla. Siz onunla meri bir neçe aktivistleri yaktınız. Men aktivistimi. Tak što men size her gaysinize sögünmege hakkım var. Siz yağlı deyusları, mıhama yağlı kezzap, haramzadıları ya da jurnaşluğa yağlı oturan yumurtasız birine hakkım var. Haram oğlu bilen mıhama tvarların ağzına sıçmağa da hakkım var. Raşit Meredovlarım basalasamam, depesinde tans etsemem hakkım var. Yalaka jelepleri öz bokumda qark ettirsemem hakkım var. Indi siz maňa şeýle bir topar tökmet yapdyňyz. Ýoksa men size sögünmedim. Men diňe mıhamalara sögünýedim. Birinji sögünenmem Şatlykşy Huýewa we Rwan Huýmuradowa Kerçke burnu. Olar bir topar sakra soýunyny hapa döküp oturdular. Innem siz şonu ulanyp başladyňyz. Çemen sögünýe diýip aktivistleri basıp başladyňyz. Olar sögünýe diýip ana indi men size spesialny sögünüp otyryň. Haramzadylar. Sögünmäge hakkymam var. Siz ýaly haramzadalar hökmede işläp nenen ýurdumuzy şeýle ýagdaýa getirip bize ýaşlara, zatlara hiç bir ýol bermäni, ýaşaýyş bermäni. Janymyzy alyp ýene-de bize sögünme diýeňizmi? Gyz maşgaly diýip oýnadyp gaýdyň. Meýtler. Näme men gyz maşgaly bolup men hakkym ýok diýjek bolýaňyzmy? Erkek maşgaly bolup siz onu erkekligiňizi alyň da işiňizi edin. Yam näçe adamy ýakdyňyz, satdyňyz, ana şol pizdusanam sen getirdiň birinji. Taja taýbyň giýewi. Sen şoňa öwretdiň, polit ubierşan näp almaldygyny. Şeýdimam biziň aktivistlerimizi ýakypdy. Tak što sen eýdip oýnadyp oturma. O Kurbanow kroasanam sen getirdiň. Şu hapa oýunlar zatlar siziň edip oturan başdan başlan işiňiz şular. Soňam eşekçimi nämäni getiren, alamulany getiren haramzadany. Maňa da çemen her gaýsymyz $200 ýygnasak bir jurnalist bar. Şoňa töläli diýip nemeden 2020-nji ýylda. Şonda men onu kestim şo wagty. Bildim o jurnalistluğan kimdigini. Jadany özüni satan göt beren. 2000-nji ýyllarda da näçe adamlar ýakdy. Ol hakda kitabam ýazylan. Kitapda da ýazylyp dur kimin nirde nämedenni. Şol jurnalistluğa barady biljek bolsaňyz. Hakkym var. Haramzada ýam bir toparyny ýakdy. Siz haramzadalar ýurdumuzy dagady. Men näme üçin utanmalmyşyn? Siz ýaly gen prokuraturalarda işläp, hökümetde işläp, haramzatları edip gezeme yurdumuzu men dağadıma yurtda hökümete işlensiz şor jurnalistluğa da mıhama bilen işleşip oturup özüm götünü açıp otyr. Akvel sapar şeýtdi beýtdi rezem bir mıhama meniň aktivistimin spesialny atasyna diýip başa olam şu alam malyň haramzada jurnalistluğan mıhama dosty. Şoňa da gowy jogap berdim men. Nirde diýenne. Ejesiniň bir ýerine diýdim. Şonam jurnalistluğa ulanyp çemen bize sögünýär. Hali sen bir ýerini ýyrtarnam, üternem gerek bolsa jelep jurnalistluğa. Siz ýaly haramzadalar men spesialny size sögünüp otyryň. Görjeksiň meni alyp gitjegiňizi. Alyp gidin, başarsaňyz asmany çekin. Göreýin men siziň başaranyňyzy. Men siziň mazaryňyzda heşelle kakaryny böküp. Nesip edende men sizi gömerin, özüm gömerin haramzadalar. Men sizden razı däl hiç haýsyňyzdan. Siz erkeklersiz, siz terkeksizler. Jurnalistluğa вообще kutaran, göt beren. Şeýle sözler var. Люди как бляди, ляди как люди diýip. Siz bolsa bляди, блиди şeýle siz jurnalistluqlar. Siz ýaly ýurdu satjak haramzadalar. Sizden hiç bir gowzat çykmaz. Size ýam näçe adamy satdyňyz. Ýurdu satmak size bir köpük. Innem gowy balansyran bolup adamy satjak manipulatorlar siz jurnalistluğa bilen. Gorkuzmarsyň. Utandym diýip sen özüňe utansaň adam satyp gen prokuraturada işläp gyzlary gynap özüňi başarsana sen başda. Özüňi oňarsana başda sen. Her ýerde kezapçylyk edip Hytaýlar aldap olaryň pullaryny aldym diýip maňa aýdyp beripdiň bir wagtlar sen. Ýadyňda dämi? Orsiýetde sen Hytaýlary bir general giyindirip getiripdirsiň, sonam ulanyp Hytaýlary aldapdyrsyň. Sen başda özüňi oňar. По крайней мере, çemen şeýle zatlary edenak. Çemen size gön aýdy. Hapasyna maýdy, arasasına maýdy. Siz ýalylar zaslужили.
arası adamlara men şeýle zat aýtamak, hapa sözler diňe size tegişli. Jurnalistler ýaly urqaçylara tegişli. Ýene de bir zat aýtjak size. Özüňiz käş goňarsaňyz başdy. Götüren terkekler. Diň aýallaryň üstünden iş berjek ekensiz. Şeýle dämi? Diň aýallar et bermelmiş näse hemme zady. Özüňiz başaraňyz aga. Onu maňa galjak bolsa onu gidin. Polnosy aýrylyň, nämesine ýyzyňyza gaýtyp gelýäňiz. Men edeýin şu işleri. Aýrylyň. Polnosy. Hemme kezzaplar bolup, потому что men siz ýaly kezzaplara kömek etmeýän. Şoň üçin men gitdim. Потому что siz özüňizi iýip başladyňız. Hudaý bar eger. Özüňizi boka saldyňız. Haram boldy şeýle özüni boka saly. Häli tebigat olara görkezýär. Görkezibam otyr. Maňa hiç barmagym galdyrmak gerekdir. Ýöne men nefsim agyrýan ýeri siz nebir bir çağalary ýakyp otyrsyňyz haramzadylar. Esasam şo jurnalistluğa haramzady. Jadamnyň haramyň güjügi şagaly. Näçe adamy ýakdyýam. Azady akitdirdi, orazy akitdirjek boldy. Orazy hälim biz nemet bildik, halas edip bildik. Hälim kellesi işledi şo wagt orazym. Ana indi merdan nemetdi. Ana aňyrkylarym ol Röwşen diýemi, Mälik diýene başda ulandylar azady tutturmak üçin. Mäliň üstünden azady tutturdular. Ondan soňra özüni aldylar. Bir ýaşlarym käbirleri inanyp şeýdip özlerini satyp başladylar. Mälik Röwşen ýalyları. Aýtmaly zadaly känsiz ýalylar hatda. Men hal köp zat aýtamak aýtjagam däl şu wagt. Hakykat bir gün çykar. Nesip öýe baraly. Men arkam Bedirkentdir. Bir wagtla Junaýat şo ýerden çykan. Haramlara karşı işi başladı. Indi maňa onu gutarmak galypdyr. Izmyk şiir galady men arkam. Haramzadylar. Ýöneke ýerden gelen däldir söz. Halkyma degen maňa degen. Maňa degenim Hudaýdan alar. Men atamy şu hökmet öldürdi. Bilip goýun haramlar. Men halkdyryn, halkam mendirin. Ülkämiz bize değişli. Halka eviyatam seni görkezör. Aýdyşymy ýalyk görkezibam dur. Haram tohumam ýeter. Nesip. Häli wagt geler. Toy tutarys. Hudaý ýol bereriz. Türkmenýamyzy halas etmek biziň borçumuzdyr. Ýaşlary men size bermerin çeýnemäge. Ýaşlar biziň geljegimizdir. Haram tohuma güjüklerine men sizden razy däl, halk sizden razy däl. Ýöne sawyrymyz gaty ulydyr. Hani indi göreýin siň alyp gitjegiňiz meni. Ene bir topar söýgündim üstüňize haramlar. Jelepler. Raşit Meredow bolýamy. Jurnalistluğa bolýamy. Boklular bolýamy. Indi täze täç tanasyn. Nämes nutansyn? Giýevleriň boklulugyna, nejizligine. Täze täç dämi şol hökmetden çykan? Giýewi dämi şol hökmetden çykan? Bir näçe ýyl mundan öňem öz daýzasyny getirip daýzasyny ulanyp, aýalym bilen aýrylşdym diýip mahkama bilen oynadyp oturan. Aýalyň bolsa götüň arasala otyr. Jany sag bolsun aýalym. İşsat diýjek däl, ýöne sen biriniň aktivistlaryň zatlygyny şeýtnemetjek bolsaň, senem jogap alarsyň. Her gaýsyňyzam. Öňem aýtdym, dowam ederin şonu. Ma kyn däl, siziň ýadyňyza düşürmek şolatlary. Men hiç satdan gorkamak. Siz ýöne gorkun. Siz aýallar aslen terkeklersizler. Erkeklerde terkeklersiz. Hiç sat et bilmeseňiz aýaldan öýreňiz. Hemme zady. Eliňizden hiç sat gelmese aýal günahkar. Sähelçe urzat bolsa aýaly çözýäňiz. Başga zat et bileňiz siz haramlar. Men utanýan size. Näme üçin? Erkek galmadygyna. Sähelçe urzat bolsa siz aýallary diýip başlaýyňyz. Erkek dälsiz. Öňler erkek bardy. Aýallary silen, aýallara hormat berýän. Siz şeýle terkek bolmadyk bolanyňyzda aýallar şu wagt şu işleri siziň işlerinizi, siziň boklaryňyzy arasalap oturmazdy. Erkek bolsaňyz aýallar çağalary halas etmek üçin çykmazdy. Siziň ornuňyzy indi aýallar aldy. Dogrymy? Indi biz erkek bolup dursa, biz aýallar erkek. Onda boklular we jurnalistler ýaşmak geýsinler. Şally balaklaryny tikip, biçip, etek bilen yaňap goýsunlar. Maskara olanlar aýallardan asylmasyn. Özümiz bileriz nirde wekime sögünmeli ýa-da sögünmeli däldigini. Kapiş? Özüňizi ýyňlan. Hol alymly dälmi? Röwşen Klitschewa Akweliň doganyny etjek bolan. Ma käşe bir zat bolsa. Jurnalistluğan. Nursyz, ýüzgary Ramzada. Täze taýçyň giýewine sen aýdýan çemen
onu et ya da men yanıma gel men sana aydıp beren. Sen näme taşşaň ýokmy özüň etmäş uzat beren. Çemen sana kozan bersin, kozun mürrügünem çeynap bersinmi? Şeýle dälmi? Taşakçılar ayaldan asılmasalar manipulatsiyalar yerine degmez şeýle dälmi? O Nikol'un ayçy ýalyk bar pişikleri tälim beray. Idi na koşkak treniruýsa. Sen bokun sirma ýalyň ýetmeýän bolsa onu oýnatyp gaýt. Çemen söwgün diýip oýnap boldyňyz. Spesialny söwgün men. Ölüm. Haramzatlar. Her haramzadan ýüzüne ot ýawyrsyn. Halty şeýle derejä ýetirdiňiz. Esasam gutoran tohum. Häli görjeňiz siň öňüňizde. Akyd bilen bolsaňyz akydyn. Göreýin indi men. Ine men size şu wagt bir topar döküp biljegim döktüm. Söwgünenmi söwgündüm. Hanini göreýin siň akyd biljegiňizi. 30 ýerinde men Türk ilçhanasynyň öňüne bararyn. Hani akyd bilse akydsin. Edip bilen etsin göreli bankurtlar. Gutoranlar.